بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul İşan eydiýär: Ey ülkesi avat, mülküne mağrur. Ülke diyeni mantaga. Ey ülkesi avat, mülküne mağrur. Mülkün bakası yok, näge yatıp sen? Ey iqbali bidar, devlete mesrur. Mesrur diyeni yüreği hoş deydi. Ey iqbali bidar, devleti mesrur. Devlet baki emes, näge yatıp sen? Elhamdülillah behterin keyfiyette yaşapbez. Canımız sağ, keyfimiz kök, emniyet ve asayişte yaşapbez ey Müslümanlar. Huday Taala'nın dinini tutsan tutuvermeli, ibadet etsen edivermeli. Huday Taala can sağlık beripdir, refahiyet beripdir. Kadim kıyalık yaşayışları kıyın zamanlar entek bolsa hemme nimetler muhayya bolupdu. Ey Müslüman, ahiret için zahmet çekmek gerek. Bizden ne galyjak şey? Sizin aranızda ekser adamlaryň özüne göre hayaty var, özüne göre öýü var, mülkü var. Şu mülk bizden galmaly Müslümanlar. Bir wagt bir Hudaýyň dosy ýazdy diýe bir ýerik. Elindäki zatlar amanat inniki goýup gitmelipdir. Eger bir nefere dawam berýän bolsa, bir nefere wafa berýän bolsa, maňa saňa yetmerdi diýipdir. Eger dünýäni hemişegi sürmeli bolsa, men elimdäki yer maňa yetmelläl. Menden ewdäki atalar, hakalar, babalarda, ondan aňyrdaky nesiller evvelin insanlaryň eline bolmaly. Eger ýeriň gözi hemişegi insana galmaly bolsa, hep berip gitmeli Müslümanlar. Ömür ýok. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: ýeriň gözi belli zat insan üçin däl, äpberip gitmeli Müslümanlar. Aramyzdan gidip durarlar ba. Şuurlama ayet düşmeye dip bolmaya. Bazı aylansan her hıyavanyny aýrylyp duranma. Bimaristarlara barsan bu nerti komada yatıp zeribe huşisi etek kaçıp duranma. Tasadüf bilen gidip duranma. Qarrymany bilen ýaşlykda ittifakat bilen gidip duranma ey Müslümanlar. Bizinki näme zat, bizinki ahirete barda süýşürip bilsek bizinki eden sogabyň Hudaý Taala tebdil etjek zindigiň bir hoşlugy, kıyamatyň bir awatlygy. Şo şahyň awatlayan, şu tasyň bir hoşlayan zady Hudaý Taala gaşyn iwermen gurrun ey Müslümanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr mübarek hadise şerifinde: eger kıyamat bolsa diýipdir, biziň hiç gaýtymyz görmeýär. Ýöne Peygamberimiz belferz aýdypdyr, forsatlaryň qadrını bilme barada edipdir. İnqametil kıyama, kıyamet bolup başlasa dipdir. Gün aşaktan doğupdu. Asmandan yıldızlar dökülecek, deryalar quruyacak. Dağlar yerinden qofup qatı yerler titreyecek. Şu ýagdaý kıyamet diýeni, şu ýagdaý bolsa da insan yerin yüzünde inni tamam boldy. Asmandan yıldızlar dökülüp gün aşaktan doğup inni zindigi edip boljaklar. Inni Hudaý Taala ýeriň yüzüniň mecmuasyn ýygnap kıyamaty başlajak.
Şo ýagdaýda bolsaňyz diýipdir Peýgamberimiz we fi yadi ahadikum fasila. Eliňizde de bir nahal bolsa, bir bagy bolsa diýipdir. Mesalan, çukurjugyny gazyp dursaňyz, bagy eliňize alyp dursaňyz nahaly, ekçek bolup ýakaňyz kıyamat bolýar diýipdir. El-aýazu billah. Şonda da fe in istata'a ay yaghrisaha falyaghrisha. Sahih hadis. Şo taada da gün aşakdan dogdy diýmäň diýipdir. Asmandan ýyldız dökülüp başlady diýmäň. Eger ganymat wagtyňyz boljak bolsa şonu ekden galyň diýipdir. Yani sogawyňyz insan bagakya nämeden çyry kölge bolsun, innikiler istifade etsin, netijesi bir hayır bolsun niýilýär. İnsan aýyrlany bilen eken zatlary baky galýar, özüne sogap barypdy. Ohm musulman adamda kıyamet bolup asmandan ýyldız dökülse de elinde bir bagy bolsa, çukurda gazagly bolsa aýt boljak boldy diýip bagy äpbermesin. Kim bu bagy mel indiki kıyamet boldy diýmesin, eksin diýipdir. Yani bir lahzede bolsa, omrun galam bolsa Hudaý Taala forsat berse, istifade etdiği musulmanlar. Şo başagaýlyklar bamşy mahal. Şo ýagdaýda da gaýym bolup Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam şey diýýär musulmanlar. Bir gecede inşallah 7 gat asmanyň 6-njy tabagasy we 7-nji tabagada Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek seyre melekutisy Hudaý Taala gaşyn barýan bir hormatly mehman. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam 6-njy asmana baranyny 6-njy asmanyň mes'uly Hazreti Raw'ail diýe. Şolaň hemmesiniň manasy Hazreti İsrafil diýse de, Ezrail diýse de, Cibrail diýse de, Raw'ail her heftede eşdiýänlersiňiz şolaň hemmesiniň ady Abdullah manada. Hudaý Taalaň bendesi diýdiler musulmanlar. Ady üýtgäni bilen Hudaýyň guly diýsen, Hudaýyň hyzmatkary diýsen, Hudaý Taalaň ýumşaglany diýsen hemmesi bir manada da Hudaý Taala hyzmat etýär diýdi. Bu da şeýle musulmanlar. 6-njy asmana baranny Hazreti Raw'ail aleyhissalam gahyny açdy diýe Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam üçin Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam 6-njy asmanyň mes'uluny sataşyp Hazreti Raw'ail aleyhissalam da dua etdi diýe barakallahu fi hasanatik ve zada fi karamatik ve burika fik. Hudaý Taala sen edýän sogawy işlerine bereket bersin. Hudaý Taalaň ýanyna hormatyň ma ihtiramyň arasyn we sana bereket berilsin diýdi diýe. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, men amin diýdim diýipdir. 4-nji asmanyny bir rivayetde Hazreti Musa aleyhissalama sataşdy diýe. Peýgamberimiz bir rivayetde 6-njy asmanyny biz 4-nji asmanyny gurrun geçdi. Hazreti Musa ala nebiyina we aleyhissalatu vesselami 6-njy tabagada da sataşdy diýen gurrunlar rivayetler, sahih hadisler we musulmanlar. Alhasil öwrelep durjak däl. Hazreti Musa aleyhissalamyň entek mübarek gurrunlarken Peýgamberimiz Hudaý Taala sataşandan soňra öwrlik gelýär ýene Hazreti Musa aleyhissalam bilen kan gurrunlar bolýar. İnşallah aýanda da agzalar. Oham Hazreti Nuh aleyhissalama sataşýar 6-njy asmanyna. Nuh peýgamber ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam Hazreti Nuh aleyhissalam bilen salam aleyke edip guçaklaşyp beter Hazreti Nuh peýgamber begenni diýe elhamdülillahillazi arani wejhaka. Ya Muhammed, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ahir zaman peýgamber Hudaý Taalaga şükür edýän, Hudaý Taalaga köp şükür seni görmek nesip boldy diýdi diýe. İzinden tesbihine meşgul boldy. Subhanal hayyil halim, Subhanal fardil kerim, Subhanal azizir rahim diýip tesbihine meşgul boldy diýip şey diýýär musulmanlar. Yine bolan gurrun Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek seyre melekutysyny 6-njy asmanyny Hazreti Mikail'a sataşdy diýe. Hazreti Mikail 4 mukarrab fereşten biri. Gaty azamatly fereşte. Hazreti Mikail hoş geldin diýip zadakallahu taala kerameten we ferhan. Ya Resulallah, Hudaý Taala sen hoşlangy, sen ihtiramyny artdyrsyn şey diýdi diýe. İzinden aýdypdyr. Ya Resulallah, sen ümmetiň ýaly Hudaý Taalaň ýanyna erdeşli ümmet bolmar. Sen ümmetiň edýän sogawy işleriniň mizan tarazuda agram salşy, agyr gelşi başga ümmetlenki ýal bolýan nädir? Sen ümmetiň bir azadyk sogawy iş etse de
kıyamatda mizan-ı terazuda gatı ağırlandırıp Hudaý Taalaň ýanyna kän derece alaýanlar ya Resulallah diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam begendirdi diye. Hazreti Mikail Aleyhisselam'ın wazifesi ýagyn ekrançylyk, miwa şazatlaryň mes'uli. Peygamberimiz görüň berýän Hazreti Mikail Aleyhisselam'ın 700.000 elini baştak badiye. Öde sendeliğde oti altılancı kat asmanla 700.000 fereşte var şu baştak. Şu her fereşten elinde de 700.000 fereşte var. Şolar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a salam veripdirler. Sany belli del fereşteler. Ya Resulallah, biz sen leşkerin diýdi diye, izinden aýtdy diye Hazreti Adem Aleyhisselam hilkatinden, yaradılmaklığından 25.000 yıl öwünçäden bäri bize büyürük bolly, şondan bäri sen dünya gelip peygamber bolup 51-52 arasına barýansaň ýaşyň we Hudaý Taala mehman bolýansaň şu lähzäge sellim Hazreti Adem Aleyhisselam dünya gelmeklik däl ha yaradylmaklykdan 25.000 yıl öwünçäden bäri biz saňa salawat berip dostydy diýe. İzinden aýtdylar diýe, ya Resulallah, şu asmandan yere bir damca dammaýa meger Hazreti Mikail'in leşkeri gurrun berýär. Biz fereşteleň biri şon ekidip goýmaly ýerine goýmaly. Men ştama goňýamy. Nira dammaly, nira gaçmaly. Bilýänlersiňiz, asmandan yere gaşyn bir gatra gaýdanna öz erkine gaýtjak bolsa, gaty agram alýa. Gatı da vezni käneliýär, suraty da käneliýär. Emma ýagyn ýagyp tuştaňa degenne bu ýaşda açykdan gaçyp sen ennamyňa degen ýalyk şo Hazreti Mikail Aleyhisselam'ın leşkerlerinden her damca ýagyny gözden agatken sil gelýär. Her damjany bir fereşte getirýär diýipdir. We her giýahy ki ýeriň gözünde gögörýär şo ýarlýar. Buğday ekende buğdaýyň dänesi ýarlýar. Ya bir şänik ekende miwaň şänigini ekende şänik ýarlýar, şonu çykaryp tä kamyl bolýança bir mes'ul fereştesi var. We her otda ýeriň ýüzünde şeýdip dänesini ýaryp çykyp ondan sonra oralýar, tamam bolýar, mesref bolýar da. Mesref bolandan sonra şo fereşteň mämuriýeti tekmil bolup ýyzyna gaýtýar. Kıyamata çellimde sonra şoňa ne bir gatre ýetýär, ne bir ot ýetýär diýipdir. Şeýle Hudaý Taalaň fereştesi gäne musulmanlar. Geň zat şey musulmanlar evvela hilkatdan ta kıyamata çellim ýagyllar ýagypdy. Ýeke biziň ýurdumyzda ýagyn ýagmýaky. Hemme ýerek ýagypdy. Ekiller sykywaty. Her kim öz haýatyny näki gögören otlaň sanyny bilýärmi, sanyny bilmeýär. Emma Hudaý Taalaň ýanyna sany belli, şu her otyň bir fereştesi var. Şu otda guryp mesref bolýança näme harap bolýança ýa mesref bolýança bir fereşte var. Orlandan sonra iýdine gitýär, kıyamata çellim diýene bir butany gögörtmäni nogy ýetmeýär diýipdir. Giň zadyşy işte kıyamet bolanna asmandan yıldızlar döküljek diýmeýärmi? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kullu men aleyha fan ve yabqa wejhu rabbika zul celali vel ikram. Kıyamet bolanna hemme jandarlar ölmeli fakat diňe Hudaý Taala galmalydypdyr. Her hefte eşitýäňiz asman nolu fereşte diýip ibadetiň içinde ruku edip duran fereşteleri ki asmanı görmändir, gapdalyny näkin tanymaýar. Secde edip duran fereşteleri ki gapdalyny näkin evvel hilkatdan ta kıyamata çellim görjekler. Tesbihin için ne diýär? Bir ýagynyň mes'ullar olardan joda. Giň zat şey musulmanlar şularyň hemmesi kıyamet bolanyny jan bermeliler. O mizan terazu bolup insan diýrelenni şu fereştelerde diýrelmeli täzelikden. Diňe yer bilen asmanyna fakat Hudaý Taalaň özü galmaly. Hatta Hazreti İsrail Aleyhisselam ahirin neferi ki öz janyny aljak. Ondan sonra ýeriň gözünde Hudaýdan başga bir dir galjak däl. Hudaý Taala gudreti mutlak. Gudretini ortağa atmak üçin tamam fereşteler bilen insanlar, jyllary, mahlukatlaryň hemmesini öldürjek diýeni şo. Ýene de täzeden bir zilehse. İnsan şumat diýrelipdi, tedriji diýrelipdi. Evvela hilkatdan ta kıyamata çellim zaman bendi bolupdyr. İnsanlar ki Hudaý Taalaň ýanyna belli, elimi belli näçe neferdigi Adem Aleyhisselam'dan öňjekler Hudaýyň ýanyna belli, şon bir günne Hudaý Taala hilkatmanlar ki. Hilkaty bir günüň içinde däl. Zamanlar geçipdir, müňler syýyl bolupdyr, kıyamata çellimde önüp gitmeli tedriji. Emma Hudaý Taala şu asmanyňky fereşteler we ýerdäki insanlar evvelin we ahirilen hemmesin bir jelehse kun kaf bilen nunyň arasyndaky zaman kun niýsen näçe
bir sedeme saniye bolýar. Kaf bilen nunun arasyndaky zamanny şu asman bilen yeri Hudaý Taala täze dirilçek diýär musulmanlar. Kudret dälmişi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 6-njy tabagadan 7-nji geçdi diye. 7-nji geçenne Hazreti İbrahim Aleyhisselam ala nebina ve Aleyhissalatu vesselam'ı gördüm diye Peygamberimiz bir sahtamanma 4 Kur'an çarguş muka'abda asmanda bir sahtamanma şoňa ýaplanyp oturan İbrahim Aleyhisselam'a sataşdym diye. Ohum Hazreti Cebrail Emin'den soradım. Ey dostum Cebrail ala nebina ve Aleyhissalatu vesselam nämeşi diýipdir? Onu ya Resulullah maňa el-Beytul Ma'mur diýerler. 7-nji gat asmanyny el-Beytul Ma'mur diýeni Hudaý Taala emaret edip beceren öýdüýdigi. Peygamberimiz aýdýar, "Dogurşy Käbe-i Şerifeň üsünne diýipdir şo. Dogurjy üsünne bihida'il Käbe law kharra la kharra alayha." Eger şo öý Hudaý Taala gaçdysa dogur Käbeň sakfyna gaçjak diýipdir. Ne ezafede ne kemde eýne şo diýipdir. Andazasy da şo. Onu Hazreti Cebrail Emin niptir ya Resulullah maňa el-Beytul Ma'mur diýerler. Yerde Käbe-i Şerife insanlar tawaf edýär şonu. Şon dogurja göňe gelende 7 gat asmanyň üstünde fereşteleň tawaf edýän öý günne onu haçan yaradylarlygy, haçan bejerlerini onu Hudaý Taala bilýär. Hazreti Cebrail Aleyhisselam da aýtmandyr, Peygamberimiz da soramandyr. Günne 70.000 fereşteşine tawaf edýär bir gece günnüde kıyamata çellimde sonra nova yetmeýär şo fereştelere az evvel ýene tawaf etjek bolsalar diýipdir. Omuruna birje mertebe nesip etýär diýipdir. Şoňa da İbrahim Aleyhisselam ýaplanyp otydypdyr şeýdip. Oham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam salam beripdir. İbrahim Peygamberiň şo el-Beytul Ma'mura ýaplanyp otyrýany ýeriň gözünde Käbe-i Şerifäni bejer tecdide bina edip benasyny täzelen Peygamber bolansaň ýeriň gözünde Hudaýa bir öý salansaň Hudaý Taala asmanyňky fereşteleň ibadet edip tawaf edip duran o öýüne tesbih aýdyp ýaplanyp oturan edipdir kıyamata çellime musulmanlar. İzinden Hazreti İbrahim Aleyhisselam mübarek bir söz aýdypdyr Peygamberimize. Peygamberimiziň sahih hadisi ya Muhammedu diýipdir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam aleyhissalatu vesselam ya Muhammedu sallallahu aleyhi ve sellem aqri ummeteke minni es-selam. Öz ummetine men tarafımdan salam ver diýipdir. Ey musulmanlar, evliyalar aýdýar, ulamalar aýdýar, dinin mujtehitleri, dinin akıllı hem ilmini alıp hem Hudaýa yeten ulughan şahsiýetler aýtýar. Bir ulughan bozorgwardan, bir ulughan şahsiýetden salam gelse, şoň salamyny hemçinanike diýirlikde bir ulughanrak muhterem adam gelende dik durup almaly bolşy ýaly. Dik durup almalydypdyr. Men siziň tarapyňyzdan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr mübarek hadisde, ya Resulullah öz ummetine men tarafımdan salam aýt diýipdir. Men siziň tarapyňyzdan hem öz tarapymdan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın salamını ihtiram için men salamını alayım. Ala nebina ve aleyhissalatu vesselam. Siz de aydın ben aydanımı. Ala nebina ve aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a ve iveren Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a salam olsun diýdi musulmanlar. İzinden aýdypdyr ummetine salam berenden sonra we ahbirhum ennel cennete tayyibetut turbe. Cennet beter gawy yer diýipdir. Gumy da gawy. Cennetde gum ýok diýe. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdýar, misk bilen zafaran diýipdir cennete. Beter ýokumly hilinen biziňkiler ýalakdal. Azbatul ma suuda beter ýokumly içdigi çaň içesiň gelýär. Känçeniň bilen biziň suwlamyz ýal garnyň agyrtýan suwdal. İçdigiçen içip oturmaly, biziňki ýalak peşewe tebdil bolýan zat dedel, atyra tebdil bolýar diýipdir bedeniňden. Ve enneha qi'anun. Cennet bir ýaşyllyk awadan yer, ýöne her kime belledilen bir yer wa, şu belledilen yerde edafa bağı ýok diýipdir. Qi'an diýen araplar bir awadan bostan bolsa, ýaşyllyk merte bolsa, içinde de bağı zat ýok bolsa şoňa diýerler awadan cennetiň gurruňy.
Hazreti İbrahim aleyhisselam aýdypdyr: "Ya Resulullah, ummatyň aşyny aýt" diýipdir. "Jennetiň suwy gaty gawy, jennetiň gumy da gawy, ýöne qiy'anun her kime berilen miqdar." Şo yalaňaş diýipdir. Ýöne awadan ýaşyllyk yer. Yani ve anna girasaha subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Şoňa bir bagy ekjek bolsalar, jennetiň bagy ukuluha daimun we zilluha. Hemişe ýafragy bolup durjak, soljak däl. Hemişe kölgesi bolup durmaly, miwasy bolup durmaly. Ukuluha daimun we zilluha. Hemişe miwasy ba gofaran lahzaňda, ýygan lahzaňda ýene jaýyndan Hudaý Taalaň emri bilen şo miwa dörýär diýipdir. Tilke uqballazina ittaqaw we uqbal kafirinannar. Musulmanlaryň şo bagyň eteginde miwasyndan iýjek diýipdir. Hemde bir siri iýenni şo agzyna tagamma, şoma biri alma iýe ýa ermi diýe. Şon iýenni agzyna çeýnäp duka beter süýüji tagamy we bokurdukdan aňyk geçdi, tamam boldy da tagamy. Emma jennetinki o da ýa musulmanlar. Tagamy agzyna çeýnäp ýuwdandan soňra da ta indiki mertebe şondan baryp iýençe agzyna tagam galýa diýipdir. İnşallah nesip eder hem baňyza. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın aýdýany İbrahim aleyhissalam sahih hadis. İbrahim aleyhissalam diýipdir: "Şo ýalaňaç ýeriňizi bagdan dolduruň" diýipdir. Şoň bagy subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber diýipdir. Elhamdülillah namazdan sonra aýtdyňyz 33 mertebe subhanallah diýdiň. Pul bilen satyn alyp bolýan zat dädir. 33 awadan baglardan jennetiň miwalaryna. Subhanallah nesip etdi. Biliň jennetdäki size bag nesip etdi. Şo bagda maňa berilmeýär. Her kimiň özi haýsy bir subhanallah diýse, şondan çyrym şoňa senetlenýär. Ey musulmanlar, begenmeli zatdyr. Gün-begün jennetiňe davatdyr inşallah. Emma şa arada bir ders var musulmanlar. 3 ittifakda bolupdyr. Şoň birini şigijede agdaýyn. Haýsy tabagada bolanyny aýtmandyr Peygamberimiz. Ýöne Hudaýa gaşyn şiýadygat asmandan geçip barýakam bir zat boldy diýipdir. Şo bolan ittifaklaň biri, ey musulmanlar, gaw kulak asyn. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Cebrail Emin bilen asmanlary teýedip geçip barýaka, şonda bir gaw ýys geldi diýip Peygamberimiz. Oham soradym: "Ey dostum Cebrail Emin, ma hazihi raiha?" Şu qawis nämenki diýipdir. Onda ya Resulallah şi hadihi raihatu maşitati binti Firavuna. Şi Firavunun qyzynyň saçyn darýanyň ýysi diýipdir. Woşan çağalarynyň ýysi diýipdir. Näme görüň boldy? Meraşda Hazreti Musa aleyhissalamyň wagtynda geçipdir Firavun aleyhillana. Firavun bilen Peýgamberiň arasy ýok diýsen 2000 ýyl geçipdir. 2000 ýyl sonra asmana barýaka Firavunun qyzynyň saçyn darýan bir zenana bady, şo zenanyň ýysi woşan çağalarynyň ýysi diýipdir. Mun gurrunun agdasa gay musulmanlar dert gurrun gay musulmanlar gaty musulmanyň hesabyny çekdirýän gurrunlar. Firavunun bir qyzy bady diýe beter hyzmatkar eken. Şoň hyzmatkarlarynyň biri bir zenana 5 çağasy bady diýe. Şo zenana şo Firavunun günne gelip qyzynyň saçyny arasalapjyk, onu ýuwupjyk, onu darapjyk, ýağja çalyp, awadalyp şoňa hyzmat edýär. Şoň mukabilinde Firavundan ruzmuzdy kirey we şo çağajyklarynyň harjyny berýärşeýdi. Oňa bir gün şo Firavunun qyzynyň ady da agzalmandyr. Yani Hudaý Taalaň ýanyna şogat erdeşi ýok, şo qyzyň ady taryhda agzalmandyr nämetigi. Şo qyzyň saçyn darawatyga elinden darawy gaçypdyr şanesi. Şonu eňilip aljak bolanda ýanky imanly denanamış. Hazreti Musa aleyhissalamy inen kitaba şeriýete iman getirellen birmiş, ýöne mahfi edip saklapdyr özüni. Şonu eňilip şo darawy şanany aljak bolanda bismillah diýipdir. Ýanky qyz diýipdir: "Men diýademden başga Hudaý bam" diýipdir. "Sen Allahyň ady bilen ýan" diýipdir. "Hawa" diýipdir ýanky denanada. "Men de Hudaýym şo, sen de Hudaýyň şo, sen diýadem de Hudaý şo" diýipdir. "Diýadem aýdaryn ha" diýipdir. "Aýda" diýipdir. Firavun aleyhillana Hudaý saklasyn: "Ma alimtu lakum min ilahin gayri." Özümden başga Hudaý wadan bilemek diýen adamda. Hazreti Musa aleyhissalama: "Enu'minu li beşereyni mislina ve kavmuhuma lana abidun." Musa aleyhissalam bilen dogany Hazreti Harun gelip Firavun'u dine çağırarlarını biz şu iki adamın
diýenni etmeli bollukmy inni şu iki adamyň getiren şeriýetine iman getirmeli bollukmy derhal şoň ýüzüne düşüp beren adamlaryň özü men bennem diýipdir, bize ibadet etýär diýipdir. Mun gurluň jelesäni agzapdyrjak däl şonda Firavun Hudaý saklasyn şu zamanyň azabynyň biri, şekenceleriniň biri goruşundan felezden bir kalbot sığırın kalbodunda, sığırın gevresinde bir digi vardı diye. Daşından görende sığır. Şeyle yönü öse açılıyor, içi dik. Şoň etegine gaty otlar, şolalar yakıp, şoň için yağdan doldurýan bolmaly. Her kimi kefer onu Hudaý diýmese şo yağa gawurýardy diye. Getirin diýipdir ýanky. Sığırı getirin diýipdir. Açıpdırla arkasyny yağırını açıpdyr, yağdan doldurun, etegini otdan yağ tüsseläp duran bolmaly. Beter yanansaň tüsseläp du yağ. Ýanky 5 çağasyny getiripdir. Awalla şu 5 çağa bilen şedenanan adamsy 5 çağaňda atasy bolýar. Awal Firavun ol şehid eden adam. O ýok arada. Ýöne şedenany bilen 5 çağasyny getiripdir. Ýanky denany emip duran çağasy wadi diýe, şonu gaýym gyssy diýe. Belli da indi aňarsy belli zat. Ya Hudaýa degmeli, ýoksa şu ýaga gawurulmaly. Şonda gyssy diýe. Ohm ýanky Firavunny görüpdir, dakyk taryhyny aýdyp atyn, görüpdir. Bir çağasyny hewere gojagyna gysyýa ehsasy hatar ediýe. Inkolokon ogly wadi diýe, şonu aýagyndan süýrek getirdiler diýe. Ýanaňaşlakamdy ýanky ýagy atdylar diýe. O neresede bay gıygıryan olmalı. Enne elimden tutup kızıp duran yağ. Ağlayanı hayzi, gıygıryanı hayzi. Enne de şatada Hudaý Taala tevekkül edip ağlap gözünden yaş döküp duran. Eýem wagt geçip geçmäke ýanky olakon çağasy şodur sünp boldy diye gawurlup. İzinden ennesini getiripdir. Dänýänmi dänmeýän? Ýok, dänmeýän diýipdir. Hudaý Taala degbilmer men diýipdir. İkilenci çağanı oklaptır. İkilencisi bilen yankın sünkü garılı diye, tanılmadı diye, sünkle birikti diye tarihte ağzalanına, şu iki çağı evvelki bilen ikilenci çağan sünkü birikip nämedi belli olmadı. Bir palani diyer ýaly olmadı diye. Yine de yankı görün, dänýänmi, dänmeýän diýipdir. Üçülenci çağa oklaptır. Dördülenci çağanı oklajak bolanyny, ey musulmanlar, dördülenci çağanı oklajak bolanyny dördülenci çağa ýan ýürüýmäne yaran çağatdy diye. Enesiniň könünden ýawşup diye. Am ýanky çağany enesiniň könünden ýawşup duran çağany atdylar diye. O da dördülenci tekmil boldy. Inni kim galdy? Beşlenci çağa galdy. Beşlenci çağany aljak bolanyny tarihte agzanda şu beşlenci çağı enesiniň gewüsinden emp tutdy diye şonu. Enesi de şoň ýüzüne boýur ýaş döküp ýüzü ýuwulup duran enesiniň ýaşy bilen şonu gaty gyssy diýe şonu berjek däl boldy diýe. Şonu elinden zor bilen aldylar, çağı ağlady. Ennesi de ağlap öňküden beter gıýgyryp şonu tarihte agzýar da şu ağlap duran çağan agzyndan süýd akywaty onda da şonu ýagazyňdy diýe musulmanlar. Elinde de bir mykdar endesinden sawurşakka bolansaň ennesiniň saçyndan bir näseläne saçda el jagyny nutdy diye. Könüňde de ennesiniň ýaşyndan boýagly ýaş bilen. Şu agzyn näki süýdi bilen ýaga gawuruldy diye. Ennesi gaty ağlap nämetjegini bilmäni bitir ulydy diye gaty emperen çağasy gitdi. Gawurulup du gözüniň alanyna. Şonu on aza çekip ynjyp duranyny görüp Hudaý Taala oňa nusret berip, ey ene sen sabretdik diye, sen ýoluň dogurdydy diye. Ýanky ýagyň içinde gawurulup barýan çağa, ağlap duran çağa Hudaý Taalaň emri bilen keplep, ey ene cennetçiň içmişdik. Sabret, ýoluň hak diýdi. Ennese inneli ileyke hajatun Firavuna diýdi diye ýanky denana. Ey Firavun, sana bir hajatym var diýdi diye. Onda näme diýipdir? Onda en tecma izami we izami awladi fi thawbin wahid. Men sünküm bilen çağalamyň sünkü bir parsada gömelsin diýipdir. Menne oklaş oňa diýipdir. Şeýdip şehit bolup gitdiler diýe musulmanlar. Ýogsam şu çağan kepläp durany Firavun görüpdir, iman getirmändir. Ey musulmanlar, 2000 ýyl üstünden geçipdir. Şol adamlar Ähli sünnetin akidasyna bir musulman Hudaý üçin şehit bolsa,
Bir musulman Hudaý üçin şehit bolsa, Hudaýyň buyrugyna ýaşarlygy sebeple jany aýylan bolsa, Hudaý diýlenseň kellesi kesilen bolsa, ýa ýankyýalyk ýaga gawurlan bolsa, şehidin ruhu çıktı cennete salınýar diýipdir. Ta kıyamete çelip cennette bir ýaşyl guşla bolmaly. Şoň petekelerinde bir adam oturar ýalyk jaý bar diýe. Şoň her gaýsy her şehide ýürüýte Hudaý Taala cennetten bir guş ýaradyp ýaşyl guşyň petekesinde oturup cennetin miwelerini ýaşaýyşyny gözläp keyif etmeli. Kıyamete çelim, kıyamatda çykmaly. Ohm ýene hesap kitap baý musulmanlar. Şehit de bolsa hesap kitap bar. Bir moğada hakkun nasi olsa hakkun nasi berilecek sagap bilen hakkun nasi yok bolsa ýene cennete girmelipdir musulmanlar. Gözden 2000 ýyl Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamdan öwünçe şolaň ruhy asmana garşyn cennete garşyn ekidilipdir. Şolaň ruhunyň isi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýäge gelip 51-52 arasynda asmana çykyp barýaky entekdir şo isi bar diýe musulmanlar. Peygamber däl şolar. Bir zananamış. Hudaý Taalaň buyrugundan daşaljakka bolup, pulun gurrun däl, magamyň gurrun däl ey musulmanlar. Öýüň gurrun däl, öýüni elinden aljak bolalaryny däl ha. Hudaý elinden aljak bolupdyrlar. Fakat Hudaý iki diýse, Ferowun Hudaý diýse, orna habaratman ýeriň gözüne ýaşak geçmeli. Emma daýawdyr geçipdir ey musulmanlar. Maňa ders. Ey jawan oglanlar, şu taýy bize gaýga asalýa. Şular kıyamatda çağalarını kucaklap arasat mahşer meydanına evvelin ve ahiriyle arasında näme diýjek? Men Hudaý üçin ýaga gawurlum diýjek. Emma men näme diýmen şu taýda musulmanlar? Näme gynçylyk çekipdir namazdan çyrym? Näme gynçylyk çekipdir hejapdan çyrym? Näme gynçylyk çekipdir imandan çyrym ey musulmanlar? Olaň ýa awat bolýar ey musulmanlar. Hazreti İbrahim aleyhisselam dua etti diye yankı İbrahim Peygamberi ki bize cennetin bağını tavsiye eden وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Olukun Peygamber de olsa dua edip geçti deyiptir. Ya Rabbim kıyamatte men biyavrey etme deyiptir. وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ. İnsanlar yerin gözünde her kim emelleri bilen mahşer meydanına baranla şonuna biyavrey etmemen deyiptir. Ol burgunike yevme la yenfa'u malu ve la benuna illa men atallaha bi kalbin selim. Arassaca yürek bilen. Kimde arassa yürek bayi musulmanlar? Bir bendani gıyın görmesin, bir bendani yokuş görmesin, bir bendeden kinesi olmasın. Bir bende görüp olmasın. Kimin yürüyüşün yalay musulmanlar? Hudaý Taala aydypdyr, şu cennete getirecek. Setecafa junubuhum anil mazaji' yed'un rabbahum khawfan ve tama'an ve mimma razaqnahum yunfiqun. Cenneti adamdan olokon bariz ahlaklary adamdan kapdallary kızgınca körhünce daha bula erti namazdan kan öwünçe tahajjud wagty turup ibadet etdi. Allah Hudaý Taalaň cennetini hewaz edip we Hudaý Taalaň azabyndan gorkup. İzinlen nädiýe Hudaý Taala fela ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Kıyamatda hiç kim bilmer diýipdir. Kıyamatda cennette ol adamlar üçin näme zat taýýarladym diýipdir. Ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Gözü keyif ediyor, gözü doyuyor deyiptir. Cenneti adamlar cennete girenle haysi nemeti gözleseler, Hudaý Taala şoňa bir halavat, bir süýjülük berjek, bir ýokumluk, bir jezzap. Meselen bir miwany gözläňde şu miwadan başga zady gözüň sawmasyn gelýär. Bir bagy gözlesen şondan başga gözüň sawmasyn gelýär. Bir akyp duran ýaby gözlesen şondan başga sawmasyn gelýär. Yani insan ýawy gözläp näçe wagt oturjak diýse cennetten akyp duran zatlar, şoň bir ýokumlygy zatlygy. Baglary gözlärinde şeýle, özüne nesip eden öýü gözlärinde şeýle. Ey musulmanlar, şu mat ýeriň ýüzünde dersinal watin ýeriň ýüzünde bir mentagalar we şu mentagalarda aks çekmek gadagan ne? Bigat awadan Hudaý Taala şolar awadan ýaradypdyr. Bir moga narahaty galbisi ba adamlar şu aksy görasa hasret çekmer ýalyk hilafa kanun aks çekmek gadagan awadan ýerle wa diýe. Şonu gördüňizmi ey musulmanlar? Etdilaňyz barmy şu meseleden? Ýeriň ýüzünde şe cennete meňzetjek bolup Hudaý Taala awadan ýerler ýaradypdyr. Şu taýda akkasy gadagan. Ya ine heme garbyň teknolojisinden habaryňyz bar. Hudaý Taala şonuň hemmesi hiç puş diýipdir. Kıyamatyň zendegisi zendegi diýipdir Hudaý Taala. Öz saligasy bilen, öz mehendesi. Bir mehendese hazinany berýän, näme kelläňde bolsa dök diýsen, sana bir ajaýyp zat çykarar. Hudaý Taala
kudretde ewe düşen, fikirde ewe düşen mehendesi de ona yetmedik. Hudaý Taala taýbamy musulmanlar. Yeke bolan Hudaý Taala tamamen mehrinden näme mehabbet bolsa cenneti şo bilen salypdyr. Onun için bir insan cenneti tesevvür edip ölse de şu cennet şondan aňardaky awadarlyk dipdir. Cennetin gawlugyny ýüregi ýarlyp ölse de şondan aňarda dipdir. Şu nimetler, şu mehendesiyle üzünne ahirde de Hudaý Taala öz didaryn kökejek. Keyf edip iyi biçerlerinden sonra arasy öýlerinde ýaşandan sonra Hudaý Taala öz didaryn kökejek musulmanlar. Hak kabul eýlep, dostun ahyaryn hasyl edip herne maksadyn baryn kökezip ol günde halka didaryn budur mu'minlere razy beşitken cennetden Hudaýyň didary hedef. Hudaý Taala öz didaryn kökejek. Hudaý Taalaň öz didaryna meşgul bolup ondan sonra beýleki cennetin nimetlerini adama wagt etjek däli. Her kimiň de takwalygyny mukdar cennetde Hudaý Taalany görmeli. Neçe takwanyň kän bolsa kärrak görebilýär. Bu maky meselem el-ayadu billah bela teşbih. Bir ulukan adama sataşjak bolsaň, yüzlany ortada adama sataşma, ahirde de sataşyp da bolmaýar. Ondan sonra da muvakkati, o da bir özüňe meňdeş bir insan ýeriň gözünde. Onda akıbetine hem boljak belli däl. Emma Hudaý Taalany ýeksere görüp durmaly. Bir kanun edeýin musulmanlar. Hudaý Taalaň didaryna biz hewat etmezek, adam ogluny 10 gün ogluny görmesen bimaristana düşse ýa sefere gitse, geleni adam damagy dolýar. İnsan özünden mehabbeti kän bolup, hemişe örtüp duran, günäsini örtüp duran, milletin arasyny ihtiramyny saklap duran, insan günäsi sebepli zenanasından mehabbet aýrylmaly. Günäsi sebepli adamlaryň arasyna nefret döremeli kitapda. Emma Hudaý Taala şo ewurler ýalak avry iffete saklap du şeklimi diýtgän, şeýdip örtüp diýene jyňan mahanasy bilen, gadyryň mahanasy bilen, nimejabanyň mahanasy bilen geçip duran Hudaý Taala şoňa näme diýip hewat edýär. Gözden şu mahal Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim kimin kelamy? Hudaý Taalanyň kelamy. Kelam etsen bir Kur'an okuy. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener-rasûlu bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Tanrı yarkılın. Gözden ey musulmanlar, Hudaý Taalanyň kelamy şey. Gözden sadece insan, peygamber bolmandan sonra menne günahkar, jamiýede ýaşap beren insanlar da günahkar. Gözden ilim yürekde bolýar, ihlas yürekde bolýar, iman yürekde bolýar. Näzire bolýar Hudaý Taalanyň kelaminy bir mahlukyň agzyndan eşdeňde keyf edýän. Rahat dünýeden sawulşýan, gaýgyň tamam bolýar. Yüreğine ornuya keyif edip yeri gözleyen şu kelamı Hudaý Taalanyň özünden eşitsen näzire bolmaly. Cennetde.
Gözü kör bolmaly ki begenip aglap bu zatlara. Hudaý Taala özü wa'de beripdir. Lillezine ahsanu el-husna. Lillezine ahsanul husna we ziyada. Kıyamatda cennet bar dipdir. Cennetden artykmaç bir zat bar. Hudaý Taala özüni kököjek diýipdi we musulmanlar. O da mehru mehabbet bilen parti de däl, istat de däl. Ay men saýlanyp galyp maňa da noba ýeterim. Ýok. Hudaý Taala qadir mutlak. Cennetde hemme kişi öz ihtiyar eden wagtynda, sen Hudaý diýen wagtynda Hudaý Taala görüp durmaly. İslam wagtynda peýgamberlere sataşyp durmaly. Şo zat näme musulmanlar, näme da şo zatdan alqalýa. İnsan ders almalar Qur'an okyp tukaşyn özünden eşitsem näzire bolar diýip hewat etmeli. Kıyamatda şu insanlar evvelin ahirin yağa gawurlan insan 5 tane çağası bilen 5 çağası bilen durjak şatada. Men çağalym bilen yağa gawurlum diýjek. Şoň mukabelinde cennet alym diýjek. Mene ahun nämen şatada gujaklap barmaly musulmanlar. Gayrat edeýin. Bir öz aramyzda bolup duran gurrunlardan birji gurruna aýdyň. Şahramzan Karin hemmeňiz taniýaňyz ýatsı namazdan soňra Qur'an okuyýar. Hudaý Taala ses beripdir, awaldan ses beripdir. Silapdir. Yüreğiniň bir gawy ýeri barmy, Hudaý Taala silapdir. Şu benne Huda bir hekaýe diýe, öz mustanet, özü de oty. Bu benne Huda men ýanyma geldi bir wagt. Ustad diýdi men dädem aýyrly, ýer näçe ýyl menden onça diýdi. Dädem aýyrly, men her heftede her heftede barýadym, şoňa baş ucuna bar Tebarek Şerif okuýadym. Oham 2 ýyl bäri bar bilemek diýdi. Onda näme sebepli baryp bileňak sen? Onda men bir gün baramda şo dädemiň baş ucuna Sure-i Mübareke Tebarek Şerif şonu okuýatsam şo ýanyňky gawrdan şeýle nur çykyp durany görüp dur şu göze bilen. Oham şondan men awadan okuýa keyf edýäs özüňiz eşdiýäňiz kesesini. Şonu men okuýup durşumy görüp şo dädemiň gawrynyň gapdalyna şeýle nur çykyp durup şondan bir Allahyň sesi geldi diýe ýokumly. Ýene de edame berdim 2-nji mertebe ýokumly ses bilen belli şo Qur'an-ı Kerim şoňa ornapdy. Allah diýip 2-nji mertebe sesini eşitdim diýe. 3-nji mertebe okuýatyn ýene de gulagymy şo diýer köje golayladip nemedimde gulagyma girdi diýe de şo gawrdan meşdik diýe. Oham ýüregime gorgu düşüp men bar bilmedim diýipdir. Men ne diýdim on ýala beýik şahsiýet bolsa gawryndan nur çykyp duran bolsa sen beter barmaly. Hudaý Taala rahmeti şamil bolupdyr, ýeriň ýüzünde kerameti görüpdir. Ýüregde goru bolansa oham gitdik şoňa. Gitdik oda görsek öz bir ýaşly bir diýen arasy adamyň bermiş. Öz taniýan adamlaryň biri musulmanlar. Halal çöreň ýüzünde şundan maşat ýalak piýade gitýän adam. Gutullaý diýerler. Adresini aýdyp bilýär. Şundan maşat ýalara piýade gidýän adam. Oham ulaqan ýaşullar gurrun berenne Gutullaý elhamdülillah gören adam. Gutullaýdan ulaqan adamlardan şoň zendigi namasyny sorarlaryna tawsif ederlerine Gutullaý bir adam etdiki 70-80 ýaşady boyun alýan şoň aýagyny getirene bir garnysy ölen nädir diýdiler. Şo gözden şu da emel bilen gidipdir. Sawady ýokmuş şoň. Meselem alymlygy ýokmuşdyk. Ýaşaňa meňdeş hüzüresi ýokmuşdyk şoň. Nämesi barmyş? İssat. Fakat emel edipdir, Hudaý Taala razy edipdir, Hudaý Taala da ona pay beripdir musulmanlar. Biz de gayrat etmeli musulmanlar. Daýaw durjak bolmaly. Hazır ýaşyn ruzy kılsa gezmäge, Dawud katipligin berse ýazmaga, gije günni dursam şerhin dözmäge, müňden bir aýdylmaz sözü beheşdiň. Wasfyny ýazmaga sözüm dilim ýok. Hak özü hakimdir, jebr zulüm ýok. Gaýgy gam ýok, garrylyk ýok, ölüm ýok, aýrylmaz sawulmaz ýazy beheşdiň diýe inşallah hemmeňiziň ýaşajak ýeriňizdir inşallah. Daýaw durýlyň musulmanlar çaleşler bardyr. Fezaýa hakykyda, fezaýa mejazyda baýat bir ýaga gawryljak diýip tähdid etmek gerekdir. Hem ony bir öwmede Hudaý Taala bir haramy kökläpdi, seni çenmerde hallaşyny görjek bolýar. Bir bidirek bir haýat enanany kökläpdi, sen imanyň bir sebek sen geýnetjek bolýar Hudaý Taala. Ya bir ýoldaşy kökläpdi, sen imanyň bir muktar agramat aljak bolýar Hudaý Taala. Şolaň muhaberine daýaw dursaň, ýene de şu diýge gawurlyk giden adamlar bilen cennetde gülüp ýaşamaly musulmanlar. Ihlas edip oturdyňyz. Hudaý Taala biziň diniňiz, dünýäňiz, ahiretiňiz abad edip, dünýede inheme bir fesad we fahşa bolup bir biderek yaramaz ýagdaýlar kenne bolsa, ýüregimizden Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam
ve Hudaý Taala gaty mehabbetimiz we inşallah bir mehabbetle hormatyny Hudaý Taala dünýede iman bilen geçip kabrda rahat ýatyp cennetde şu beýik bozorgwarlar bilen hoş bolup ýaşamak hemmäňize nesip etsin inşallah. Nefere birer hem üçin Allah hyp etdiler dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.